Bitcoin barada näme hava? Müslüman doğumu teorekten sorak edipdir Bitcoin hakynda. Bitcoin'in muamalatı hakynda ulaqan ulamalar şuna haram diýip durlar. Bu ulaqan ulamalar da halal hem diýip durlar. O da iki tarafta da ulama ýok del. Ýöne Peygamber aýdan keva halal le belli, haram de belli diýipdir. O men ortada meňdeşler var, bir diýipdi. Şulardan gewreňe çekin diýipdir. Odam şulardan kuny gewreň çekmeklik beter gelişikdi. Ondan sonra ýene de diýerler de ba diýip beni etçek bolsaň, meni netigat etçek hakynda istihara okuýan. Istihara bilmeýän bolsaň maňa direktden gelin inşallah men ibereýin. Bugün Hudaý Taala sen hakynda şo näme maslahat bilýär. Istihara etsen belli bolar. Şu suratda işin inşallah ewu surar inşallah.